Bu abatda vilayetde halal zähme çekýän telekeçleriň we hususiýetçileriň durmuşa geçirýän işleri ýürüte bilinmäge degişirler. Vilayetde balçylykly meşgul bolan adamlaryň hatalarynyň barha artýanyny bellemek möhümdir. Olar bu orada işlemäge, önüm öndürmäge dördülýän şertlerden diýsen hoşal bolýarlar. Türkmenistanyň senägatçylary we telekeçler birleşmesiniň agdaty bolan Genç Harit Nyşany Arwalyny gaplayan önümçilik kärhanatyna öwge münasip işler ýerine ýetirilýär. Ýere gelende bal önümleriniň nähili güllerden hem de haýsy döwürde taýýarlanýan goýunça topolara bölünýänini bellemek möhümdir. Olar şu aýratynlyklar boýunça da özlerine dermanyk häsiýetler jemleýärler. Pekim paýhas ummany magtym bolup Prag ýylyna vilayetin balçylary öz öňlerine belent maksat goýup işleýärler. Bu maksat Arwalynyň has ýokary hili hem de bol meçhörüne taýýarlamakdan ibaretdir. Bu bolsa adamlara özleri üçin zerur bolan baly hem de bal önümlerini saýlap almagy mümkinçilik berýär. Şu günler kärhananyň işçileri insan saglygy üçin iňen amatly bolan we önümleri öndürmekde hem de olary ilata ködürlemekde ul işler alyp barýarlar. Genç Harit Nyşany Arwalyny öndürýän önümçilik kärhanasynyň işçi gullukçylary Arwalyny öndürmek hem de olary göze gelewli owadan gaplarda ilata ködürlemek uly tejribesini topladylar. Kärhanada ýylyň dowamyna 5 tonnadan gowrak Arwalyny öndürmäge mümkinçilik bar. Önüm arasylamagy hem de öz aýratynlyklary boýunça gaplamaga ähli şertler döredilen kärhananyň önümlerinden aljylar hoşal bolýarlar. Kärhananyň dukanlaryna dörli görnüşli balyň we bal önümleriniň bolmagy ýürüte bellenmäge degişirler. Bu ýerde ýürüte enjamlaryň dörli görnüşleri we barlakhana hereket edýär. Bu orta ilata getirilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny üpjün edýär. Senägatçylar we telekeçler birleşmesiniň agdaty bolan hem de Genç Harit Nyşany Arwalyny öndürmäge ýürütilen hususy kärhananyň adamlarynyň işlemäge halal baýamaga giň ýol açan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza aýdýan alkyş sözleri ýürekleriň törüne çykýar.